Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 5-nji fevraly Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Bu deki gepleşigimizde biz birazrak türkmeniň ananjy barada gurrun etmekçi. Oňada içeri berýän belli bir ýagdaýlar bar. Meni epetli wagt ýatyň edip gelýänler. Her gedek şuýna türkmen opozisiýonерleri ýa aktivistler diýilýänler arasynda nähiller bir konflikt, bir dawa jenjel ýüze çykyp, olam halk köpçüliginiň dikkatyna ýetirilse, ýetenne şonda köpçülik tarapyndan belli bir reaksiýa gelip goşýar da bize. Ol reaksiýa näme reaksiýa? Adatça adamlar şol real ýagdaýda näme diýär? Aýdýar tidiňin diýär haýtyňy da ananjagymy biler ýaly bolmadykly bir hil çaşyň gözüne seyreden ýaly etdiňiz zat diýerler de. Ana şu meselede bir zat ortaga gelýär. Esasy zat näme? Ananç meselesi. Ýagny tide haýtyňy da ananjagymy biler ýaly bolmadyk diýär. Onam faktor ortaga gelýär. Indi şulam ýönelige däl ipatapleýan. Bu kökleri gadymlardan gelýär. Sebäbini bu meselede şu anam meselesine gedek gelende biz indi ýene dine de degmeli bolýar. Sebäbi adatça anam ýa uýmak diýilýän zat din bilen baglanşykly bolýar da. Emma biz häzirki biziň gurrun edýän adamy belli bir derejede siýasat bilen baglanşykly, adam hukuklary bilen baglanşykly, ýagny adalatlyk uğrundaky görüş bilen baglanşykly, diktatura garşy görüş bilen baglanşykly. Ýöne şolar ýaly meseleň içine de ýene de ananç meselesi sokulýar. Näme şu bir beýle bolýar? Ýani kaýjym ýaly bu meseleňi biz birazajyk gowaljak bolsak, şonu birazajyk analiz edejek bolsak dine degmeli bolýar diýdim da. Sebäbi şu monoteistik dinler peýda bolanda adamlar jemgyýetini beýdimek bilen biz monoteistik dinler diýmek bilen biz bir hudaýlyk dinini gödüňde tutýarsa, şol bir hudaýlyk dinler peýda bolanda alaly Dawud peýgamberiň zeburiň alsagam, Musa peýgamberiň Tewratyny alsagam, ýa İsa peýgamberiň İncilini ýani hoş habaryny alsagam, ýa da İslam dininiň Kur'anyny alsagam, şolaryň hemmesi näme esasy nähili ideýany öňe süripdirler, näme şun gelipdir, näme şun peýda bolupdyr. Şol adamlar jemgyýetinden butparalygy, esasan butparalygy aýyrmak üçin gelen ideýalar, ruhy taglimatlar. Butparalyk diýilip näme düşünilýär? Türkmeniň gadym taryhynda İslamda öň nähili butparalyk bolupdyr. Ol elbetde taňryçylyk hem bolupdyr diýilýär. Ýagny biziň ata-babalarymyz İslamdan öň bir taňra uýupdyr, gök taňry diýip atlandyrypdyrlar diýilen ýaly versiýada bar. Ýöne bu meseleni biz kän golga oturjak däl edili, häzirki gurrun edýän meselem bilen baglanşykly. Ýöne ondan daşary şol butparalyk diýilýän adam bolupdyr. Olam nämeden ibarat bolupdyr? Nähil ýüze çykypdyr? Şol adamlar öz dileglerini ýerine ýetirýän obýektler bar diýip hataplapdyrlar. Dünýä obýektler. Ýagny bir ölen ýeten bir nähilrak bir keramatly adam bolupdyr diýip hesaplanýar. Şoň guburuny ýa-ni ýykylmaklykmy ýa nirdedir bir ýerde kimdir biri dileg eden bolsa aýdyl bir gowagyň içinde dileg edipdir, oňa dileg ýerine ýetipdir diýip onu adamlar şol gowagy tarap algap şoňa gatnap başlaýarlar. Şo taýda ýa-ni hüdür kerem edýärlermi, sadaka berýärlermi? Hawa ya nähili bir agaçdan dileg edipdirlermi, agacyň ýanyna ýatyp turanda bir dileg edipdirmi ýa düýüş beripdirmi kimdir biri ýaly bir oraşan düýüş görüp oňam islegi hasyl bolupdyrmy şo düýüşde gören zat. Şol ýaly zatlar bilen baglanşykly bir hili Hudaýdan daşary dünýäge obýekti şunu ýaly edip hudaýlaşdyrypdyrlar. Hudaýlaşdyrmagam däli şoňa bir çokunmak düdügünde diýip desturny döredipdirler. Ana şolar ýaly adam soň İslam dinine gelen soň, monoteistik diýilgenden soň, dinler gelen ýagdaýynda şonu butparalyk diýip häsiýetlendirme berilipdir. Da sebäbi butparalyk diýilip hukman bir but ýasap şoňa çokunup oturmak däl. Ol Hudaýdan başga da, ýagny ýeki bir Allahdan ýa bir Hudaýdan başga da ara sokup şondan öz ýa-ni dilegini almaklyk, şondan öz islegini almaklyk butparalyk diýip düşünýän eken-de. Soň şeýle mawtyň bilen goşgularynyň birinde bardyr ha. Butparalylar butdan arsa muradyn, hajatyny hakdan dilen almazmy diýär-de. Ýagny butparalylar özleriniň şol dileglerini hakykatdan isleglerini öz
şokunýan zatlaryndan alýas diýip düşünipdirler. Emma sen haka ýüzlenseň, ýagny bir Hudaýa ýüzlenseň, onu sen almazmyň diýär-de, nima awtomobilamaýdy şol, ýa-ni şo meseleni ortaga sokýar-da. Indi şol ýanky şo destury şo gadymdan gelýän ýanky ýaly köre destury, hatda men diýjek bolýanym islam dinim aýryp bilmeýändir. Her şu islam dininiň giň ýaýran ýerlerini şol tanda türkmen halkynyň hem türkmen milletiniň hem arasynda şol islamdan odalyk butparalyk diýipleri soňam dowam edip gelipdir, şuň kunan dowam edip dur. Ýani şo biziň görýän ine guburlara şokunmak barıp şol Aýşajan, Planjan diýip barlayan yerler vardır, guburlar var. Ama şo taýyp baryp janyny soýýarlar, ýa şoňa tagdim edip şo taýda dilege diýerler, ýagny dilegin şo taýda kabul bolýarmyşyn diýip guburlaryň daşlaryny aýlanyp berýärler. Ýa nähiller bir ýylgynamy ojoro matamarlyk tankay diýerler, şo taýda da dilegin hasyl bolýarmyşyn diýip, ýa bir ýerlerden gowoklar var, şo gowoklardan ýaşyndaly ýaly islegler kabul bolýarmyşyn dowa dilegler diýip, o taýda dowa dileg edip ýatyrlar. Indi ol islam dininiň ýa-ni monoteistlik dininiň maksady näme? Adamlary şol atdan halat etmek. Ýagny eger sen bir zat dileýän kimdir birinden nämedir bir zatdan bir zat dilejek bolsaň, şu zatdan aňyrsynda şol hemme arzu üsle ýerine ýetirýän bir güýç şo olam Hudaý diýilýän güýç şoňa ýetitmeli. Şol hatda siz gubura ýetitseňiz, şo guburdaky ýatan adamyň ruhum şol Allah'ın ya Hudaýyň emri bolmasa, şoňa bir Hudaýyň idini bolmasa, şol sen arzuwuň şolam hasyl edip bilen, şoň ruhunyň ruhum, periştelerem, ama peýgamberlerem şonu hasyl edip bilen, diňe Hudaý edip bilýär diýilen, şo tagrimat gelýär-de, şonu näme dilejek bolsaň şol hemmeden göz başı bolup duran, şol Hudaýdan, Taňrydan, Allah'dan dile diýilýär-de. Ana şo monoteistik diniň esasy ideýasy şondan ibarat. Ýöne men diýenki diýjek bolýanlar ýankyda da gaýdyp gelýär-de. Şonu ýöne köp wagtda islam dinim şonu aýryp bilmeýändir. Şu wagt sen şoň dowam edip gelmegi, şo dowam edip gelýän ýankyda monoteistik diniň nukdaýy nazaryny şol butparalyk bolýar. Ýagny nämedir bir zady Hudaý bilen ara sokmakluk, dünýäwi bir obýektide öz islegiňi ýa-ni şoň üstü bilen ýerine ýetirjek bolmakluk, şoň goýmakluk. Mene şu waka bilen baglanşykly men öz gözüm bilen gören bir hadis hamam şu ýadyma düşýär-de. Bizden uzak bolmadyk şol Daýhan birleşikleriniň biri wekil wazir etrawyna Gyzyl Oktyabr kolhozy diýilip atlandyrylýar-da, o ýurda kolhoz diýilýär-de. Şu goňro bosynyň ýanyna goňşul oturan. Şo taýda buluşmaly diýip bir molla bardy. Oňa molla diýerler, ol molla şirge diýär medenok ýöne ol hakykatdan hem ýanky dowa tomar berýärdi adamlara, ýa şunýaly palat ýa-da ýene diýärdi adamlar nowata durup şoňa barýardylar-da, ödem köp pul terep. Onuň ýöne şol indi ýaşuly şol adam birden gizli şeşmeden şo atlan üstüne alıp oturan soň ullukan bir owadan jaý bardy, bir şey gelmişden daşam howullu ol adamyň ýanky jaýynyň ony şo jaýynyň töwereginde de ýanky baý bardy, ay erikmi, talmy, tuğ ağaçlarmy şolara çenli adamlar barıp şo matamarlykdan gaýdýardylar da. Biz şol ödem jaý uly ýoluň garasynda bolan soň hergede şo maşyny geçip gidende görünýär da, şo jaýynyň howulunyň daşyndaky agaçlarda ýöne dama matamarlykdyr. Onuň şo bir goňşura bolup ýaşaýan men bir katan tanışym bardy, bol şolar gurrun berýärdiler da. Madama diýär şo ýaşaly diýär dol diýär daşyna çykyp howlunyň daşyna çykyp diýär şo ýanky matamarlyklar aýryp berendir, ödem agdyndan geleni söýýär diýär da, şonu daňýanlara diýär. Bolmasa şondan gaýdan adamlar şo arham edip şol bir nämedir bir dilege edip şol atlar daňyp ine şol islegim şo dilegim kabul bolar diýip umyt bilen şonu goýup gaýdýar bolýan. Hakykatynda şo buluşmaly dilýäniň öýüdi şol gargaýat diýär şolar ýalan. Bolma oňa düşünip bolýar he bir maşgalaň öýüniň daşyndaky agaçlara ýanky matamarlyk baryn daňyşdyryp bar, oň bir görküni nemesini şeýdip bolmaklygyň öýüdi ol geljekdi da, hatda şoň üçin adamyň gaharyny geljekdigini düşünipler. Endi men bu zatlar aýtmak bilen indi ýene ýanky mesele gaýdyp gelýär. Biziň adamlarymyz şol siyasi mesele gedek gelen ne de şo anam diýilen ananmak diýilen zady orta sokýarlar-da. Bolýan alahyýete gedek gelen ne bir keramatly adamlaryň o ruhy teň islegiň ýerine ýetirýärmişin diýilen ýaly ezoterik mesele gedek gelen ne belki kör onanç bir anam ol gerekdirem.
Ýöne hakykatynda bir adamyş kelläňi işletseň, Hudaýyňam barlygyna, birligine de düşünmek üçin ol köre kör anamam gerek däl. Bir adamyş logikany ulansaňam düşünip bolýar. Ol başga mesele. Ýöne inni adamlar şu öz gözleri bilen görüp ýören zatlaryna gerek geleni. Ýa-ni aýtdyk, şu opozisionerleň, ýa-ni bir syýasy liderleň, ya blogerleň, aktivistleň haýsyna ananyp lällik hakynda meselege dep gelen adamlar anam meselesini ortaga tokýarlar. Onuň şoň öýde bir hili täsin geň bolup görünýär. Sebäbi bu taýda adamdan gözü bilen görüp duran obýektler, ýa adamlar hakda gurrun diýär. Ol adamlaram şolaň öňünde ýyly giderler çykyş edip ýörler. Ol adamdan kim sözüni dinläp, ol wada berýän ol adamlar näme hakda gurrun edýär? Hawa nähil sen maglumat berýär. Näme desem gözüň açýar, näme desem gözüň ýapýar. Şol atlar sen özüň akyl eleginden geçirip, paýhat eleginden geçirip, düşünüp, şol adama ananmak, uymak däl. Sen şol adam sana näme gözüň ýetirýär? Sen şol adam arada näme göz ýetirdiň? Bu taýda anam hakda gurrun etmelärle, göz ýetim hakynda, sen näme göz ýetireniň hakynda gurrun etmelärmi näme? Onda şular ýaly meselede de öz gözüň bilen görüp, gulagyň bilen eşitip duran zatlaňda da sen onu da diňe şol anamdan ýol alýan, ýa-ni anamy gollanýan bolsaň, diňe anamy onuň ulanýan bolsaň, onu beýle diýmeklik näme? Onu şol adamyň sen niýerik ýitseň ýitip bermeli bolýar. Şol adam onda niýerige gitseň gidip görmeli bolýar. Näde oýnatyň ýa-da oýnap barmaň daşynda paralap bermeli adamlar bolýar. Eger şol adamlar hemme zatda, hemme meselede diňe ýöne ananja dayanýan bolsalar, ananjy gollanýan bolsalar, onda beý diýmek näme ananly diýär? Beý diýmek onda bidiňe adatça görüp beren zatlarmy diýene de şoňa gelýär. Ol diňe bir türkmen halkyna, Türkmenistanyň halkyna maksatlar. Biz köp sany beýleki ýurtlarda da görýär. Ýa-ni saýlawlar ýakynlaşýar. Käbir ýurtlarda esasana mine postsovet ýurtlaryna görmek bolýar şolar ýarladyn. Hemin tanış bilişle maýdy otyr Orfiýetden, Gadagystandan. Ine diýär saýlawlar ýakynlaşýar bolýar, şol parlamentde oturan ýa partiýa odalky haramzada şo uğurlar diýär. Saýlaw ýakynlaş başlaýar adamlara diýär birden wada berip başlaýarlar. Aýny planda eder, bizi saýlan, planda eder, bizi saýlasaňyz planda eder, planda. Bolmasa öýlerim şo parlamentde oturýarlar. Şo soňky 4 ýylyň dowamynda hiç zat etmedikler. Yani uğurluktan, cümürlükten başka da etmedik adamlar diye yine halkın önüne çıkıp biz haylan bir plan da edir. Öğlerim şoğur partiyan vekiller diyelim. Onun kim neye çare gatırak kıyırıp, neye çare boğuz yırtıvırak, ananlarcı gurulöse diye vada verse boş dağıtları, bir yakımlı dağıtları, öğüne çekici dağıtları, gurrun verse, şonu vada verse de şonu da ses ver yani. Ya da ne diyorlar? O çağacıklar bilen oyun oynaýar. Indi adatça gizlik çağalar, gitçik çağalardan sorasaň, ýa sen kimi gowurýan diýsen ul adamlardan, kimi gowurýan ýer, kim haçanlar kimdir biri şol çağaja kim puçuk beripdirmi, şokoladçyk beripdirmi. Plan daim gowy. Ya plan kakam gowy diýip adyn tutýan adamlar nerdedir bir ýerde şol çağaja bir açyk berendir kim puçukmy bir açyk, şoň üçin gowy bolup bilýär da. Ula adamlar bilen hem şey edip oyun oynap ýörenler wa da tiýatrçylar. Näme diýene biz öýdümi de mine görüp berkä badene telewizionyada da hatda görüp köýär. Ýene de şo postsovet ýurtlarynyň köpüsinde ulanýan prim şol. Şo ýankyýal saýlawlar goloýlaşýar näme diýär şol odalyň ýer dolandyryp oturan şo ýerli munisipalitetiň ýol başçylary ýa ýerli deputatlar ýene öýlerini saýlatdyrjak bolup näme diýär? Bir maşyn kartoşka getirýärler-de, ilata 2 kileden 3 kileden namut paýlaýarlar da näme diýen ha diýär. Senin in erwet günüňiz geljekdir, şular ýaly bolar. Madam üstünde biz döküp durar şular ýaly mut ine kartoşkamy, mut taňa şeker gerekmi, şeker getirýärler diýe her kime bir kileden ýarym kileden paýlaýarlar. Bir adamdan aga tagam tapar ýaly diýerler de. Onuň olurda da ýanky şo çağan psihologiýasyna ýaly da işläp başlaýar. Ondan şonu paýlayan partiýalara maýdy ýa-ni şunu paýlayanlar plan partiýadyr. Yedinaya Rossiya partiýasy bir ýandyr şunu ýadyňyzda saklaň. Bir de ses beriň diýip şeýdik diýerler diýär da. Onuň adamlar saýlaw gelýär bolan näme diýär? Şol ýanky çağan psihologiýasy ýaly psihologiýanyň logikadan uralýarlar.
He, arada kim bilen ağdymda biraz tagam berip gidip de he plan partiyemi ha gelin men onda şoňa test bermeldim. Ya şoňa diýdiler diýip şoňa test berip oturýarlar adamlar. Şular ýal derejede primitiv bir neme bir düşünjäň derejesinde primitiv duýgun derejesinde şey diýip uýup beren adamlar var. Yani ağzına bir täher bir tagam berseň ýa-da saňa test berip oturýarlar. Olan bir tarapy ýa-da ne gün watar ýurtlar alsagam ýagdaý şu ýankydan bir öwürlük güller, misal üçin yine käbirlerine bir gogunda yaramadlygy mümkin. Yine bir tane ýa-da sistemasyny alyp görsek, şo taýda parlament esasy inni asyrlar bäri dolandyryp oturan iki tane partiýa bar. Ýani Amerikan Birleşen Ştatlaryna godalamaydypdyk. Yine 150 ýyldan gowrak wagt ýary. Yine şol iki tane partiýa hawa ýurdu dolandyryp otur. Demokratlar bilen Respublikanlar. Olaram näme diýe? Her gedek şo taýla gol oýlanyny ýene şo iki tane partiýa orta çykýada bir giden wada berýärler. Bolmasa şo iki partiýa dolandyryp otur ýurdy. Kongresi, senatam şo iki partiýanyň wekilleri dolandyryp oturýarlar. Ýene de etmejek zatlaryny söz berýärler adamlar. Adamlarda da nähil bolýar, şo käbir psikologlar aýdýar-da, näme üçin dünýäň ýurtlarynyň aglawasyna şol deputatlaryň saýlawy möhleti 4 ýyl ýa-da maksimum 5 ýyl diýilýär-da. Şonu näme bilen düşündirýärler käbir psikologlar aýdýar. Şol adamyň diýe adama nähil ýamanlyk etseňem şu 4 ýylyň içinde ýadyndan çykarmak tendensiýeti var diýip düşündirýärler. Ýagny geçenki saýlawlarda saňa söz berip sözünde durmadyk bolsa adam şo baradaky adamyň ýady 4 ýylyň içinde ýem pozulup başlanýar diýerler-de. Ondan ýene täzeden şoňa başlaýarlar. Şoň üçin şol teatry politehnologlar şol iň bolmany 4 ýyl möhlet bermeli adama. Ýalan sözlemizde de şol ýalan sözlemi ýatlaryndan çykarar ýalyp girilipdir diýip şoň ýalyk bir versiýalar bar-da. Belli bir derece şoň esasan bar ýaly bolup görünýär. Ene ýöne kıymasal öz döwründe George Bush Amerikan Birleşen Ştatlaryny dolandyranyna şonu ragryşy şonu oturupdy da. Şonu ullokan aýlygan çykandy kuşlukly golly zat bolly. Soňra ýany bilenem, onuň Obama elini o George Bush'a Respublikan partiýasyndan. Obama onuň kandidat bolup öňe çykanyna näme wada berip başlady, näme edip başlady? George Bush'u ýere sokdy. George Bush'u ýere sokdy. Bolmasa şu gün seretdiň Obama maşgaladan George Bush'un maşgalary ýakyn gatnaşykdaky maşgalalar. Biz näme görýär? Şoda oturulyp öýdara ýanky alalaşa gelýän bolmaly. Olam görünipdi. Ýagny men prezident bolýar, hen prezident bol, indi sen gedeň diýilýär-da. Ýöne onuň Obama aýdýar, ýöne men sen ýere sokar. Men sen ýere sokmasam meni hiç kim taýlamaýar. Olam bolýar diýär George Bush'um. Ýöne ol senarioda kim tarapyndan ýazylýar? Bu iki adam tarapyndan ýazylan, olaň arkasyndaky duran güýçler tarapyndan ýazylýar. Şolar belli. Ýöne indi sen öýüňi taýlatjak bolsaň, halkyň ynamyny adanjak bolsaň, indi sen bizim şu wakilimiz ýagny George Bush'un üstünde näçe hapa goýsan goý, şonu jenaýat çelip görkezdi, näme edip görkezsen görkez, ýöne halkyň ynamyny gazanýarlar. Netijede de Obama nämeden başlady? Şol uruşa garşy, hamala uruşa garşy çykyş edýän adam hökmünde başlady, ara uruşuny ýazgardy, George Bush'u ýere sokdy. Bir gidene wadalar berdi. Bizde hiç senin mundan beýle biz bular ýaly teatrda alyp barmaz. Biz ýurdun puluny, büdjetiň puluny ol nirelerdäki bir ýerlerde ýakyn günlerdaky ýurtlaryň üstünden bomba taşlamak üçin tarp etmez. Biz öz halkymyza sarp ederiz. Biz özümiziň medisinamyzy ýanky el ýeterletmek üçin, biz öz bilimimizi el ýeterletmek üçin öz raýatlarymyza, ýaşlarymyza şoň üçin sarp ederiz diýip bir giden wadalar berdi. Netijede de şolun tek prezidentlik wezipesine saýlanmaka şoňa Nobel baýragy berildi. Paragatçylyk boýunça Nobel baýragy adamlar taryhynda ilkinji geden tek iş etmeýän, şol uğurda hiç değil iş etmeýän Nobel baýragyny alan adam Barack Obama boldy. Sebebi paragatçylyk meselesi barada şeýle köp çykyş etdi, şeýle adamlar anandyrdy, bütün diňe Amerikanlar da tutucu dünýäni anandyrdy. Hatta bizim golladık. Bular şular ýaly öwrülşi geçişe goýdy ýani. Hatta George Bush'dan tutduğum ederine basaram türme. Şunça pullary sogonlyk üçin gerekmeje uruş üçin diýip näçe milyonlarça adamyň başyna ýetenlik üçin bir günä adamlar diýip. Soň netijede näme boldy? Prezident saýlanynda Libya'nın üstüne çoldy, Siriýa goşun saldy, Yemen'e yara verdi. Yara vermeň ýa-ni Yemen'e diýe Saudi Arabistana yara berip Yemen'in üstüne bombalatmaň dowam etdirdi.
Araga karşı hücumlar hatam arttırdy. Soň statistika göre Barack Obama'nın döwrüne ýakyn günnüge harçlanan terişdiler hemem yaraglar hemem taşlanan bombalaryň sany George Bush'unkudan hem George Bush'un döwründe kadar hat ýokary bolup çykdy. Netijede Barack Obama paragaçylyk boýunça Nobel baýragyny alan adam iň bir aýlyganç, iň bir gan oljak prezident hökmüne taryha berdi. Şo döwürde görkezler, şol gadan görkezler netijeler boýunça. Indi ben beýde bilmek bilen men näme görkezjek bolýan? Şol adamlar füýde onanýarlar. Diňe esatan füýde onanýarlar. Ondan öň Barack Obama nähili ýördüň görkezdir, niýe ýördüň görkezdir. Oňa seren oklar. Soň näme bolýar? Indi Barack Obama Demokratik Partiýadan, soň Trump geldi, Donald Trump. Donald Trump'ın Barack Obama'nın ýere sokdy. Olam Demokratik Partiýadan. Soň onu taýladylar. Barack Obama Demokratik Partiýadan, Donald Trump Respublikan Partiýasyndan. Soňam halk onu taýlady. Ol näme etdi? Uruşy bethetdimi? Olam uruşy bethetmedi. Elbetde käbir kontingentleň belli bir bölegini çykardy Awganistandan hem Irakdan. Ýöne bary uruşy ýakyn günlerde uruşy bethetmedi. Ondan soň kim geldi? Ondan soň ýene innem demokratlardan adam geldi. Joe Biden geldi. Joe Biden'am bana ýa-ni Donald Trump'y ýere sokýar. Ondan halk onu taýlaýar. Şo bir partiýa adamlary ýene George Bush Respublikan Partiýasyndan, Barack Obama Demokratik Partiýadan, Trump Respublikan Partiýasyndan, Biden Demokratik Partiýadan şol iki partiýa oýnap otyr. Wada berip oýnap otyr. Halkam pikirlenenok birini 150 ýyldan gowrak wagtlar şo bir iki tany yalançy partiýaň wekillerini taýlap otyr prezident edip boly. Näme üçin biz 3-nji partiýaň bir döredilmegi, 4-nji partiýaň döredilmegini gadanjak bolamdyk. Näme üçin şolar ýaly halkyň aladasyny daýjak adamlar tarapyndan bir partiýaň döredilmegini içeri beremdi. Şonu gollap özümi döretjek bolamdyk diýip tora berip şolar ýaly netijäni gadanjak bolanoklar. Täze ýan kaýdyşym ýaly adamlaryň ýady 4 ýylyň içinde kötülýär. So düýünki haramzadalaryň eginleşleri şowur partiýaň wekilleri ýene de gelýärler de şolar ýaly boş wadalar berýärler. Ýoňa da ýene ananýarlar. Ya ananmaly bolýarlar, başga variant ýok. Indi şolar ýaly meselede men diýjek bolýanym ýene de şu but paralyk ýaly bir zada bar ýa-ni ýa-ni adamdan ananjyna gelýär. Ananç bilen oýun edilýär. Ananç bilen oýun edilýär. Şoň üçin öýüňizi oýnatmajak bolsaňyz näme etmeli? Şu adamyň aýdýan zadyny Aýdýan zady edýän zady bilen edýän hereketi bilen deňgelýärmi? Näme derejede deňgelýär? Aýdýan zady näme ýyl dow kagawat gelýär? Şoň aýdýan zatlar durmuşda amala aşyryp boljak zatmy bir? Ona wada bermek meselesi bar. Ýanky ýyl wadalar aý menen ha barsam plan ederin, planin türmäge bataryn, aý näme derin, eýle derin, men sizi bala batyraryn diýip söz berilýän zatlaryň özi, şol adamyň şol şahsiýetini öwrenseňiz, ýanky karakterini öwrenseňiz, şonda şolar ýaly hiýet barmy? Aýdaly şu wagtdan wada berer oturan adamlar Türkmenistan için aýdaly bar aýsalar. Ine sizin öňüňizdäki men arada näme üçin tankid etdim da, şo meseleni galdyrdym. Türkmenistanyň rejiminiň wekilleriniň öýlerini alyp barşy bilen ene daşyndaky käbir adamdan öýlerini alyp barşy, ýa-ni insan hukuklary meselesine gedek gelenine, adamdan mertebesine hormat goýmak meselesine gedek gelenine, o adamdan söz azatlygy meselesine gedek gelenine, şolarda ýöne koýdatlara bir hormat barmy? Ýöne koýdatlarda öýleriniň aýdýan zatlaryny öýleri bir betirip ýerine ýetirip bilýän adamlarmy? Ya da Türkmenistanyň we rejiminiň wekilleriniň hereketlerine käňir tapawutlanokmy? Ana şu meseleler men näme üçin goýdum? Hemem odalky köýüne opozisiýam men opozisiýa barada da birden ýygydylar gepleşikler etdim. Näme üçin? Sebäbi şolaňam goýberen ýalňyşlyklaryna da üns beriň. Şo ýalňyşlyklar häzir nähil gaýtalanýar. Eger şo ýalňyşlyklar ýene de gaýtalanyp durulan bolsa, onda bulan odalkylardan näme tapawuty bar? Olar odalkylaryň goýberen ýalňyşlyklaryny gaýtalap oturan adamlar odalkylardan näme bilen tapawutlanjakmyş? Nilen meseleň üstünde pikirlendirmek üçin men ana şo datlary goýdum. Şo datlary şoň üçin goýdum. Hemem diňe bir halk üçin, adam dinleýijiler üçin men şonu opozisiýonерler, aktivistler göz dikkatyna ýetirmek üçin goýdum. Men häzir edin, siz ine düýünki öňüňkü mundan 10 ýyl, 20 ýyl odal edilen ýalňyşlyklary gaýtalap otyrdyňyz. Esas ýalňyşlygam nämeden ibaratdy? Opozisiýa birleşip bilmedi. Näme üçin birleşip bilmedi? Sebäbi her kim öýde prezident boljak. Her kim öýde häkimiýeti öýe toparjy bilen öýde häkimiýeti el aljak. Halk üçin işläjek adamlar öýde içine kabul etjek däl. Awo.
öz kabul etjek däl, adamdan ýa-ni halkyň içinden çykan wekiller bilen işleşjek däl bular. Öýlerini tanqid edäjek adamlar bilen hyzmatdaşlyk etjek däl. Diňe ten dip öýlerini öýge oturan adamlar bilen hyzmatdaşlyk etjek ýa-da şolar bilen deňderman paýlaşjak, şo owurluklara şärik boljak adamlar bilen şolar häkimiýeti aljaklar. Onuň häzirkiler şolardan näde tapawutlanýarlar? Bular hem birleşip bilen oklar. Olar hem şolar ýaly problemalar sebäpli. Şolar ýaly ki noksanlyklar sebäpli birleşip bilmändirler. Ona bileminni şutaýda nämeden başladyk? Başta menem näme üçin şu datlara goşuldum? Birleşmek meselesinde. Sebäbi şu odal kulan etmedik dadyny gel şu wedegen netjek bolaryn. Gelin şu wedek birleşek bolaryn. Bolýa hemmeti birleşmese de ýöne agla we birleşdin. Olam ýene bolmady. Käbirler aýdýardy, "Sen näme üçin niýe wagtyny aýtmadyň? Sen näme üçin menden bir ýyl odal şu meseleni gowulgamadyň? Ya ondan odalrak gowulgamadyň? Näme üçin gelip gelimni şu wagt 23-nji ýylyň botagosyna şonu gowulgaýan" diýerler-de. O wagtyny aýtmadyň diýmeklikde nämeden uralýar? Wagty bolan hatçan bolýar. Ýa-ni şu 2020-nji ýylyň baharynda, ýazynda şu zatlar has güýjak başlady şu hereketler. Şonu şu zatlaryň öňüne bewet boljak, şonu gowulgamaly ekenmek. Intek gowulgamaly ekenmi? Intek adamlar intek özüni görkezip ýetişmek ha. Intek kimin kimdigini bilmeýän ýörek. Näde bu meseleni gowulgamaly? Ilki adamlara näme bermeli? Şans bermeli. Adamlar hani näme diýär? Şu halk üçin näme diýär? Birleşmek meselesinde näme diýär? Onuň birek hukugyny goramak meselesinde näme diýerler? Birek hormatlamak meselesinde mertebesini. Söz meselesinde öz içimizde nähil alyp barýarlar. Şu zatlara ilki adamlara bir şans berip bir işleşik bolup synanyşyp görmellermi? Şu zatlar edildi de soňky 3 ýyla goloý wagtyň dowamynda. Netijede de ahir hemme zady gözüňiz bilen gördüňiz. Näçe gedek bizine birleşik bolny? Bolanok ýene de şol köne opozisiýan ýalňyşlyklar gaýtalandy. Ýani her kim ýorguny öz üstüne çekjek, her kim özi prezident boljak ýa-da öz toporju bilen häkimiýeti egeljek. Dillerine bir zat diýerler, ýok bide häkimiýet gerek däl diýendirler. Ýa men prezident boljak däl diýendirler. Emma edýän hereketlerine nähil zady görýär? Birek bilen baslaşlyk görýärdiňiz. Birek bilen baslaşlygy eýýänden töge otyrlar biri. Sen ýurduň içine dan barjak bolup gör. Planyň näme deň? Näme üçin eýýänden özlerini ýurduň eýete ýalalyp barýarlar käbirleri. Sebäbi häkimiýete eýelemek. Olaň aladaty halk däl, olaň aladaty halk däl. Olar aýdanok bolýar, bileşip baralyn, bileşip ederiň, şonu niýe nädir köpüsi? Topar bilen eýem gurjy hökümet döredip berler, eýem parlament döredenler bar. Haýlylar geçirenler bar. Ahyrdan onuň şu datlar haly ýetjek derejesine ýetenden soň şu meseleni gowulgamaly boldy. Ha ýene de dedi şu köne opozisiýan ýalňyşlyklaryny gaýtalap otyrdyň. Ha ýene de dedi her biriňiz öz üstüňizde ýorgunyňyzy özüňiz çekjek bolýar. Ha ýene de özüňiz bir zat diýäňiz diktator rejimi tanqidlap otyrdyňyz. Adam hukuklary meselesinde, feodatlyk meselesinde. Emma berde özüňiz diktator rejimi wekilleri alyp barýaňyz. Feodatlygyna ýol berjekler, tanqida ýol berjekler. Adamdan mertebesine adam hukuklaryna da hormat goýjak däl. Diýmek ýene de şol bir rejim bilen barjak bolýar. Şoň üçin şol indi ýanky mesele aýdyp gelýär. Bilen kime inanjagymy biler ýaly bolmadyk diýen adamlar şuny aýdyp otyryn, aýny şu zatlary. Şu meselede ýanky zatlar analiz ediň, bir özüňiziň paýhas akyl elegiňizden geçiriň şu zatlary. Ondan özüňiz netije çykaryň diýip aýdylýar şu zatlar. Körülük bilen ananyň diýip aýdylan, şu körülük anamyndan çykyňda näme göz ýetirdiňiz? Nämedir bir zady kabul etmek üçin ilki şoňa göz ýetirmeli adam. Ýöne ananmaly, körülük bilen. Adamlar körülük bilen ananýan adamy islenlik adam islenlik zady uýdurup bilýär onda, boş söz bilen. Islenlik zady üçin ulany bilýär, edir oýunjy oýnanýar, oýnap bilýär. Şoň üçin şo keselden çykmak üçin näme etmeli? Şu bolup beren zatlary öz kelleňiz bilen düşünjek bolmaly, analiz bermeli. Men näme üçin şol adamy kabul etmeli, diýen soraw bermeli. Şol adam meni näme bilen anandyryp bilýär, näme maňa şol adam subut edip bildi. Iň bolmanda logika taýdan, iň bolmanda faktlar bilen işlemekde, faktlar bilen düşündirmekde, esasy gurlemekde, bir mantykly zatly aýtmakda şolaň içinde kim nähil gurlýar, kim näme zady subut edip bilýär. Ya da kim näme wada berýär. Kim özüne nähil alyp barýar.
Eger şunkun adamdan agdyndan söýgünçden başga çykmaýan, ýugurdyň içine barsa, häkimiýeti el alsa, şol adamyň agdyndan ondan bir medeniýetli söz çykar, bir hormatly söz çykar diýäňiz monda. Şondan birazjy kelleňizi işlediň. Şunu özün diktatoriýal alyp barýan adamlar, ertek gün diktator bolmady diýäňiz monda. Şondan pikirlenmek üçin men size şu zatlar berip otyryn. Ondan pikir etmeýän şu zatlar gowdap ýöne kemçiligi görkezmek üçin edilýändir. Maksat kemçiligi görkezmek däl, maksat şu kemçilikden çykarmak üçin aýdylýar. Şular ýaly diskussiýa öz içimizde bolmasa, biz öz kemçiligimizden hiç açanam taplanyp bilmeýär. Opozisiýa özi hiç açan araslanyp bilmeýär. Opozisiýa hiç açan tagdyn herekete de öwürlüp bilmeýär. Näme üçin? Sebäbi öz-özüne samakritika bilen, ýagny öz-özüne tankydy göz bilen garamaýan şahsyýetem, öz-özüne tankydy göz bilen garamaýan gurumda toporum, döwletem, hökümetem ötüp bilmeýär. Kämilleşip bilmeýär. Öz kemçiligini düzedip bilmeýär. Şoň üçin adamlar şahsyýet derejesinde de tankitdan daşda bolmaly. Adamlar toparlar görünüşünde de derejesinde de tankitdan daşar bolmaly. Ol tankitlapdyrmajak bolup dawa oturan adamlar wa siz işe ýardam edýäntiňiz diýýäňiz, hakykatynda işe ziýan edýäňiz. Şo zatlar hakynda gurrun etdirmejek bolup siz işe ziýan edýäňiz. Bolsa şo kemçilikler diýip näme edýäňiz? Şo kemçilikler hatam köpelip, hatam güýjek gidip oturmagyna ýardam berýäňiz. Şoňa düşünýäňizmi adamlar? Şoň üçin butparazlykdan çykyň adamlar. Ol butparazlyk diýilýän zat diňe bir dinle bolýan zat däl adamlar. Dini onunç bilen ýa ezoterik onunç bilen baglanşyklar däl. Butparazlyk şolar ýaly durmuşy wakalarda da bolup dursa ýa-da içinde de bar. Göde dürtülüp duran zatlar şol butparazlyk. Ana şolar ýaly butparazlygam jemgyýetiň işini görýän zatlar. Öz uğruna biz şey diýip ana butparaz bolup, aýna bolýar, aýna biz öz türkmen liderimize eýe bolduk. Olar ýaly biradara kemçiligi bardyr, aýoňa göz ýumaýaly. O birazjyk oňa mümkinçilik berýäli, birazjyk tankitdan saklanaýaly. O kemçiligi bardyr, ýöne biradara göz ýumaýaly diýilen ýaly hereket bilen şolar ýaly çembeleşme bilen butparazlyk edip şoňa köre-körelik bilen uýup, eden ettirgene ýol berip, ahyrdan diktator ýasadyk, diktator rejimleri döretdik. Indi ýene de biz şo ýol bilen gitmelimi? Şo ýol bilen gitmeli ýaly. Diýmek biz onu tankitdan gorkmaly ýaly. Tankitdan gorkmaly ýaly. Onuň ýene esasy bir zada düşünmeli. Şo ýene de şo opozisionerlere de ýetmeýän, aktivistlere de ýetmeýän. Öýdem şo insan hukukları hakynda gurrun edip beren adamlara ýetmeýän insan hukukları bilen baglanşyklar. Hökümet bilen tankitin tapagyny düşünýär. Wata şolaň 99% şolaň bagışlaňy hökümet bilen tankitin tapagyny düşünýär. Bir söýe otyr agdyndan gelenlik. Beýle kirem şon tankid edýär. Konstruktiw ýagdaýda tankid edýär. Şoň ejetine de ýetenok, bajatyna da ýetenok, şoň şahsyýetine diýen nokta şunyň ýalňyş diýär. Ine şu taýda şeýitdi, bu taýda beýitdi. Ine şu näme dogry diýär. Asenem diýär, oý beýle dinleýän oturan käbir dyndyklaram näme diýär. Asenem ana oň üstüne hapa döküp oturýarsyň diýär. Şu hapa dökmek bilen tankid etmekligiň tapagyny düşünmeýän adamlar bar. Bir giden biziň dinleýijilerimiz içindedir. Onda seni medyanı oň üstünden niye döküp oturýarsyň? Hapa dökmek däl, eger sen adamyň kemçiligini, şoň edýän zadyny, şoň edýän atýan töhmetlerini sen goýaýan bolsaň, ine şu bolmaly, ine adam şu edýän hereketiň ýalňyş diýen bolsa biri, şoňa da höwmen, şoň ejetine, bajatyna, şoň mertebetine ýetmeýän ine şular ýaly zat edýär, ine hada tutnamat, ine hada fakty, şular ýaly edilmeli diýilýän bolsa şo töhmet däl. Şolana tankit. Emma planyň ejeti tükünti bolupdyr diýse, ölüp aradan çykyp giden bir aýalyň gurrun ne diýen odak planyň ejeti tükünti bolupdyr diýip. Onda şol adam subut etmeli. Nirde şol adam şol aýalyň künçütige edenligine şaýat bolupdyr. Ya nirde subutnama barmyşyn. Şonu görkezip diýip talap etmeli. Siz terbiýelemeli adamlar, şolar ýaly nadanlar, şolar ýaly haramdadylar. Siz terbiýelemeli. Sen şey diýip durdyň bolýan. Birinciden aşıňa hakyň barmy diýip tutmaly. İkinciden han subut edin şo diýen zadyň diýip. Ya da planyna meni urdurup ya ýene birini urdurup 50.000 euro gazanypdyr. Şo taýda siz tutmaly indi. Sözünde tutmaly. Ine aýdaly şol adam nasihat atçy. Ine saýlawyň öňýany çykyş edýär. Öz garşydaşyny kimsitjek bolup şonu basyp ýere sokjak bolup ýan metodlar ulanyp başlaýar.
Sizem aýtmaly, dur, bunyňa tökme demeňdir. Plany men urdurup ya planyny urdurup 50.000 € pul gazanypdyr. Ha wa annirde teňelinde tutnam bowa. Haýsy organdan alypdyr ol puly. Adam urdurup onça pul gazanyp bolýar, o lo kawrla aýkelýär, hani nirde ba on ýalda atwa bolsa bizem gazanalyp tutun. Ha o bizem gazanalyp bir kysana adam urdurjak, ýa-da urdurjak näten şular ýaly adamlara töhmet atyp berýärsiň bolýar. Yani urdurmak belki Hudaýyň öňünde de sowapdyr, kanunyň öňünde de sowapdyr. Menem gazanjak diýip tutun. Haýsy organdan alyp bolýar, şo pully soraň 50.000 € bir adamy urduryp 50.000 € gazanyp bolýar bolsaýdyň. Belki menem birden peýda alalym. Biziňem biletimiz gelýär şonu. Demek şonam suwd edip bilmeýän bolsa, onu şol adama anna siz ananmalýar. Ana şu taýda näme gelýär? Indi ananç meselesi gelýär-de. Siz diýmek şoňa çenli kör ananyp gelipsiňiz, şolar ýalda aýdyp oturan adamlara agdyňyzy açyp, şonam kabul edip oturan bolsaňyz, diýmek siz onda but paralyň derejesindäki adamlar. Siz siýasy but paralylar. Men şoň üçin ýa-da dini but paralylar bilen masal getirmegim näme? Şolar ýaly but paralyk şu taýda bar. Diýmek şol adam siziň ýa-da şey edip çokunup oturan adammy, tagdim edip oturan adammy, elini şey edip bir agat çaly bolup, ýylgyny ýaly bolup dursa, siz baryp matamarlygam dank gaýçak adamlar onda siz. Taçynamy, gulogynamy. Awa. Aram edip. Men şonu oýadyp aýdam, şol ýaly adamlarym bar. Şu körük bilen uýup oturan adamlaryň her ýerine, her organlaryna baryp matamarlykda daňyp aram edip dile edip gaýçak adamlarym bar. Şondan çykyn diýjek bolýan adamlar. Sora berme oňorum. Bulam diňe siziň bäkwidiňde, siziň geljegiňiň bäkwidiňe şu. Biziň bir sagdyn geljekde sagdyn döwletimiň bolmagynyň bäkwidiňe. Sebäbi biziň ýagdaýymyz häzirki wagt, haýsy tarapyny alýan jemgyýetiň, ine ýanky tarapy, moral tarapyny alyp görýär. Şeýle bir pete düşen, hukuk meselesini alyp görýär. Hatda aktivistler diýen zatlardan men näme üçin masal getirýän? Şeýle bir pete düşen. Edebiýatymyzy alyp görelim, sungatymyzy alyp görelim. Hemme zat pete düşen, hemme babatda biz häzir şu zatlaryň üstünde işlemeli adamlar. Şonam tankydy göz bilen yetmesek, tankydy analiz berip şu zatları düzetmesek, bize derek düzetjek ýok. Bize derek şo kemçilikleri bize derek görjek ýok taşyndan gelip. Bizim gözümüz görmeli. Ine bir kunlukda ýöne bir oglan bilen bir çedel boldy da, maňa özüne şahir diýip beren bir ýeriniň videosyny urady, ýa goşşuny okaýa, şeýden bir talyk oturan bir serýozny bolup biri goşş okaýa. O goşşudam ýöne ýalňyşdan doly. Näme bagatda? O goşşuň ýöne koýja bir jaý edilmeli formasy var. Ýa-ni ödelen bir gepleşiklemden käbirine belläp geçipdik. Şo goşşu diýilýän zadyň bir bogun sany bolmaly. Her setiriň öz bogun sany bolmaly. Ne bogun sany saklanypdyr o taýda. Bir setirde bir näçe bogun, beýlek setirde bütünle başgaça bogun. Bogun sany, ýene üçünji setirde ýene bogun sany başga. Ondan kapýa ýok, ritme ýok. Bu taýda bir zat diýär, indikini kapylaşdyrjak bolýar da başga bir kapylaşmaýan zatlar alyp otyr. Indi şonam ýögüp bir oglan maňa ýeberýär. Serine bir ýaman goşu ýadypdyr diýip. Onu menem aýdýan o bir intek bir öwrenjäň derejesinde de öwrenmändir diýende, intek elipbi derejesinde şygyryetde bilmeli zatlar var. Şonama berja etmeýändir diýän bolýan. Ay senem diýe şo köne heňe tutup oturýaň bir täzeçilik bolmalydyr diýe. Näme üçin şo köne diýip oturmaly? Oho diýen men köne diýilen ne diýen? Ýörükde bir tradisiýa bar diýen. Türkmeniň günnäweriň poeziýasynda mahsus zatlar berja edilmeli. Ten diýen taýas çalangda diýen köneden gelýän aýdyl dutar olanjak bolsam köneden gelýän halipalaň ýoluny öwrenmän. Şolardan hiç il sapa galman. Awa, şolaň sungatyna üns bermän, özüň şey ýok, men özümçe bir ýol öğretjek diýip, hiç tadyň tek saýaryň bir notasyny bilmän, eliňe dutar alyp, hiç kime de hormat goýman, hiç kimiň ýolundan tutman, düzgünden berja etmän, ýok men özümçe özüm öğretjek diýip başlasaň ol näme anaňda diýip, ol bir tagdan adamyň etjek zat däl. Şoň üçin men ýa-ni düşündirjek bolýan, sen diýen biriň diýen deyapten odolun gelýän deyap şygyr yet sungatymyň üstüne atanak çekip özüňçe ýol ýasap bilmersiň diýen. Ol olsa ýa-ni kowlan bolsa maňa şunu niýet täzeçilik diýip düşündirjek bolýar. Ýa-ni täzeçilik hemme normaň üstüne atanak çekip etdiň şama şaýyrda bir zat etseň ana şu täzeçilik bolýarmyşyn. Oňa täzeçilik diýilen, oňa şama şaýyrda diýilýär. Oňa başwazarlyk telesaňlyk diýilýär. Natanlyk diýilýär. Şoň üçin men näme üçin ýene bu edebiýat meselesinden gowlap otyryn. Edebiýatymyzam şoňa geldi. Aýdym zatyn otymda, men diňleýän häzirki zamanyň aýdymçylaryny.
O Türkmen aydymyň aýdýan o ulun ýan saady nirden gelipdir? Arap sadymy, kürt sadymy, ermeni sadymy, pars sadymy, ya inglis sadymy? Öňem türkmen saýdym aýdýan. Ol ulun ýan goşgularyndan öýdi dipdir, kim dipdir? Ya birinji klasyň bir okuwçysy dipdirmi? Onda da ne kapiýa bar, ne rifma bar, ne bugun san bar, hiç il düzgünem ýok. Ine şular menne şugun kugun birine aýdym safkyn gotumuz diýilip atlandyr. O tiýadaçylyk däl ol. O tiýadaçylyk däl. Ol öz sungotuňam bilmeýän, başga sungotundan bir zatlar alyp ulanjak bolup bir zatlar ýejek, içjek bolýan da maskaraçylyk bolýar. Köp babatda. Köp babatda elbetde biziň talantly, dehinli aýdymçylarymyzdan, sadanlarymyzdan bar, onu men inkar edemok. Ýöne agla watyna ýanky ýaly şol aýdyşym ýaly şama şaýyrdan başga dat ýok. Ana olam biziň ne sungotumda gedek gelenne biziň ýagdaýymyz. Şoň üçin biziň üstünde işlemeli adamymyz gaty köp. Jemgyýetimiziň haýsy tarapyny alsaňam şugun kugun kritika gerek. Kritikasy bolanok, olar bilen sen bir zady düzetjek bolsaň kritika analiz etmeli. Sen sen özüň kesellerini kesellemediklerini biljek bolsaň sen näme etmeli? Şoňa kritika analiz gerek öz bedeniňe, öz organizmiňe. Eger aýdaly sen bedeniňde bir giden keselliň alamaty bar bolsa, sen hem şoňa göz şonu boyun almajak bolsaň, şonu analiz etmejek bolsaň, onda sen o keselliň taplanmaýan gaýta keselliň hasam sen beterleşdirer, yaramazlaşdyrarsyň. Edir şolar ýaly jemgyýetem biz düzetjek bolsak, haýsy tarapyny alsak şolaň fiýaty hereketini aljakmy sen? Adam hukuklary meselesini aljakmy bilen biziň wekillerimiz şu meselede nähili özlerini alyp barýarlar. Şonu berja edip biljek adamlar edip bilýärlermi? Näme üstünde işlemeli? Söz adatlyk meselesinde näme ýetenok? Birek hormat goýmak meselesinde näme ýetenok? Sunnet meselesinde bizde näme ýitiripdir? Näme dikeltmeli? Edebiýat meselesinde näme ýitiripdir? Näme dikeltmeli? Başga da bir giden beýlek pudoklardy. Bir giden beýlek pudoklarda, alymda, sunnatda, bilimde, bilim pudogyna nämeler ýitirilipdir, näme dikeltmeli? Şonu biz analiz etmeli, tankydy analiz etmeli, tankyddan gorkmaly näl? Onuň şoň netijesinden tankydy analiziň netijesinde biz onuň göz ýetirýär. He. Ina şular ýaly kemçilikler, wa şular ýaly kemçiliklerim düzeltmeli. Demek nähili işlemeli? Şoň üstünde nähili işlemeli? Şu yetmezçiliğin üstünde. Şoň üçin adamlar tankyd diýilýänlerden gorkmaň, hiç bir jemgyýetiň hiç bir puwdy, hiç bir sfereti tankyddan daşarda galmaly. Edir şolar ýaly adamlaryň toporlary, adamlar hem şonu tankyddan galmaly. Eger esasan hem halkyň öňüne düşüp beren adamlar tankydy analizden hökman geçmeli. Ondan indi käbiriňiz tora berýänler amma da bolýany Allah'ım radine sen şular ýaly tankyd edýän opozisiýon hereketi, aktivistleň hereketini hem tankyd edýän, o belli bir zatlar doguramaýdýan, biz alalaşýar ýöne ondan indi şu zatlar indi olar bir jaý edilmese, o senem tankyd edik goýsaň ondan näde bolup düzeljek dat diýäňiz da. Esasda şu aýdylýanda düşünýäňizmi? Şoňul alalaşýaňyzmy? Şu zatlar düzeltmeligine düşünýäňiz dämi? Demek sizem şu kemçiliklere, şu edenetçiliklere, şu noltanlıklara sizem karşı şeyle. Demek onun esası da siz bar, şu taraptarlar bar. Demek sizem şu pikirdeşleriňiziň sanyny köpeldiýäňiz. Ol men başda çykyş edip başlan wagtymdan beri aýdyp gelýän adam bar. Ýat şeýkeler diýip bir zat da öýjükler diýip. Ýagny siyasi pikirdeşler öýjükleri bolýar, toporlary bolýar. Şoňa ors diline ýat şeýkeler diýýän ekendir da. Özlerini bolşewiklerim şeýdip öz güýçlerini köpeltipdirler. Yerlerde pikirdeşler hany köpeltmek. Diýmek, ina şular şey diýän aýdaly Allah'ım rahim we şey diýär. Şoň pikirlerini alalaşýar dogurdan. Misal üçin men hökmüni aýdýar. Diýmek, şol ideýany gollaýanyň pikirdeşleriň topory bolmaly. Diýil, şoň toporlaryň hany köpeltmeli. Onda geljekde onu kim koordinirleyecek? Geljekde gerek bolsa bizem şoňa goşulýar, men özüm hem şoňa goşulýan. Häzir men häzirlikçe jurnalistlik işini alyp barýan elbetde. Ýöne pikir etmeýän wagt gelende men garadan ýöne jurnalistlik hökmüne seredip oturaryn. Ýagdaý gazda gelende hakykatdan hem şo taýda mümkinçilik dören ýagdaýynda ýurdun içine barmagy, ýurdun ýagdaýyna işini öňe termeklige mümkinçilik dörese bizem şo taýp goşulyp şol işe baryp
Biz bar ýa, menem bar ýa. Ine şu tediň öňünde men söz berip otýar. Men şu taýda şu Ýewropa ýurduna şey iki ýanky diýişdirnek bolup ýapyşyp ýatan adam däl. Men odalam aýdypdym. Men şu Türkmenistanyň içinde dogulummy, Türkmen halkynyň içinde dogulummy, Türkmen milletinden bolup dogulummy? Diýmek meni tebigat ya Hudaý şu taýda ýöne ýere şu taýda dogurmandyr meni. Diýmek şu taýda şu halkyň akwaly şeň henem bir zat et. Şu halkyň henem akwalyna şu durmuşyna henem ýöl goşandyň, goş diýip men şu taýda ýaradypdyr diýip düşünýär. Şoň üçin men akwalyň belli bir şu döwürdäki kynçylyklaryna çydaman, şoň üçin men ýurtdan çykyp gaýdanan boldum. Biz Türkmenistan raýatlygyndan ýüde guran adam däl, men özüm Türkmenistanyň raýatlygyndan ýüde gurup men arda ýazan adam däl. Onuň üçin Türkmenistan prezidentine arda ýazmaly, Türkmenistan prezidenti ýörüte perman çykarmaly. Men şonu etmedim. Türkmenistan prezidentiniň adyna men arda ýazan mok. Diýmek men şu adam Türkmenistanyň raýaty. Etlenip wagt men gün watanyň raýatlygyny pasportyndan ýüde gurup, şo köne pasportym bilen ine Türkmenistanyň raýaty diýen möhür watylan pasport men barýan. Şoňa da men hakymma. Men Türkmenistanyň raýatlygyndan ýüde gurmedim. Näme üçin şondan men saklap otýan şu wagt içenni? Geljekde men aýdýan ömrümiň ahyryna çenli haçan mümkinçilikler öse men ýugurda watana dolanyp barmak planym bar. Ödem ýöne ýaşamak üçin näme? Men şol ýugurda, şo watanama, şo halkyma men nähiller bir peýda edip biljek zadym men bilýän, men öz başarjak zadym bilýän. Şol urda da men şo taýda öz goşundym, goşmak üçin barjak. Şoň üçin tarapdarlam bar bolsa, men şu ine men öz programmam, siýasy programmam men bir tutuş çykyşlam. Tägirleňe aýtmagyň mümkin bolýar, onlar ýa siýasy işler meşgullanmak üçin, halkyň ýanky toparlan öňüne düşmek üçin men bir siýasy programmam bolmalydyr, bamy diýip soramagyň mümkin. Onu göni men bir günüň içinde de ýazyp bilýän o siýasy programmam. Ýöne men siýasy programmam, men durmuşy programmam, men grajdanlyk programmam, men tutuşyna soňky adamdan soňky 3 ýyl bäri ne edip berýän çykyşym ana şoň islenine girip diňläp görüň, ana men şo siýasy programmam. Daşarky siýasat meselesinde de men pozisiýam şo da görürdiňiz. Türkmenistanyň siýasat meselesinde de, Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuky baradaky meselede de, Türkmenistanyň opozisiýasy baradaky men garaýşlamam bar. Hemme zat bar. Nähil bolmaly, nähil gurun bolmaly. Ýöne onu kagada geçirmeli wagty gelende men kagada geçiren olam kyn zat däl. Ýöne men ýankyny ýene bir ýerde gaýtalaýan. Men çetde durjak adam däl. Eger tarapdarlam bar bolsa, şoň üçin ol pesimizme düşmeýän, şular ýaly bir meselelere gowdya, Allah'ım ýerlikli meselelere gowdya, bizni bolýa düşünýär, alalaşýar, ýöne şunu gowdap, ýöne garada durjak monu sen diýmeňiz mümkin. Ýok, men şu zatlar gowdlamak bilen men pikirim bilen alalaşýan adamlar bar bolsa, şolara taýýar boluň diýilen zady men şol mesaj berýän. Biz bar ýa, men töweregimde başga da adamlar bar, men bilen pikirdeş adamlar, daşary ýurtda, ýurdun içinde de bar. Ýurdun içinde de bar. Däl ödem. Olaram habarlaşyp durdurly hili ýorlar bilen, usullar bilen. Ýöne şonam gödeňinde tutuň, ýöne sanyňyzy köpeltmeli. Sanyňyzy köpeltmeli. Gerimizi köpeldiň, wagtlar sizden bilmäň alarsyňyz nähili çalt wagtyň içinde, tiýiz wagtyň içinde ýagdaýyň üýtdejekdigini sizden ödüňizden garaşýan dälsiňiz, ýöne şolar ýaly ýagdaýyň göremek ähtimallygy bar. Şoň üçin men soňky wagtlar şu mesele has näme üçin nemedip başladym, aýratym ülker başladym ýa-ki opozisiýaň işiniň higiliniň gowlanmagy meselesi, ýakyn tarihde bolan opozisiýaň işine men analiz berdim, nähil kemçilikler bolan, nämeler düzeltilmeli. Şoň üstünden işlejek bolsalar işlesinler adamlar, aktivistler, opozisiýerler, onu başaran okmy diýmek, onu olaram tarihiň çaňyna todanyna garlyk galmaly adamlar bolar. Onu işleseler özlerini işläp özlerini düzeltýärmi? Halk üçin bir zat edip bilýärlermi? Etsinler bize o garşy däl. Gyýgyrsynlar ekrana çykyp adamdan mertebene deňmesinler ýöne. Halkyň derdini paýlaşsynlar, halkyň meselesini gowdasynlar, meniň o garşy däl. Çyksynlar, çykyp diýsinler. Ýöne şol wagtyň özünde özlerine de işlemeligine düşündüler. Biziň hem kemçiligimiz barmy? Bunu kemsitmeýän şahsiýetimize deňmen aýtsynlar. Biziň hem o garşymy? Ýöne şol adam hukuklarynyň ählumum jarnamasyndaky bolan hemme düzgünleri berja etsinler kanunlardaky iň ulama Türkmenistanyň kanunyny berkitilen adam hukuklary meselesinde berkitilen zatlary berja etjek bolsunlar, özlerini Türkmenistanyň raýaty ataplaýan bolsunlar. Şo taýda hemme zatlaryň berkitilen hem teoriýa taýdan. Iň ulmandan şonam ýörensinler.
Ha adamlar umuman şol onanç meselesi hakynda diýdik-de, kime onanmaly meselesi. Ana men geçen şu mesele bardy aýtjaklam ýankylardan barat. Umuman biz but paralykdan çykmaly. Dini but paralykdan çykmaly, tiýatry but paralykdan çykmaly. Indi şu gurrun edilen zatlar barada, sizde de öz pikiriňiz bardyr. Hawa. Onuň paýlaşyp duruň ýöne ýene bir gede gaýtalýan adamyň şahsiýetine degmeller, adamy kemsetmeller, mertebesini petelçek bolmalylar. Hawa. Adamyň ejesine bajasyna yetmeller, şondan öwreniň. Tankyt bilen tökmediň tapagyna düşünjek bolan. Düşünerçe wagt boldy adamlar. Tefiriňizde de şonu oňaryň özara gatnaşyklarda da hawa. Töhfetdeşliklerde şonu gaýrat edince şondan başlajak bolan. Iň bolmana şondan başlamaly. Şondan başlaýan ýa şol ene elipbisi, siýasatyň elipbisi, adam hukuklarynyň elipbisi. Biziň watanymyzyň hem halkymyzyň hem geljegiň hem elipbisi şondan başlamaly. Şunlukça da ünsertdiňler, şun köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.